Salam mehriban adamlar, yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzeliklerini şutananda. Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurt kampaniýalarynyň ýolbaşçylaryny kabul etdi. Halk maslahatynyň başlygy telefon arkaly söhbetdeşlikler geçirdi. Arkadaş şäheriniň 2 ýyllygy bellenildi. Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen terkerde başly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 6 aýda ýerine ýetirilen işlere başlanan mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmen wekiliýeti ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 17-nji sammitine gatnaşdy we beýlik habarlar. iyunda Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistana sapary bilen gelen Koreýa Respublikasynyň Daewoo Engineering and Construction Co. Ltd. kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Jong Kwon-juny kabul etdi. Duşukda iki tarapdaýyň hyzmatdaşlygyň meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. 28 iyunda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyryp, täze şäheriň çäklerini gurulýan durly maksatly desgalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy we bu ýerde degişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Şeýle hem iş saparynyň çäklerini Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň 2 ýyllygy münasibetli şäheriň ara gatnaşyk we internet dilgamyna ýokary tezlikli 5G tehnologiýasyny işe ýertmäge agtata berdi. 28 iyunda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Kawasaki Heavy Industries Ltd. Yapon kompaniýasynyň ýerine ýetiriji direktori Kendizi Sanada bilen duşdy. Söhbetleşikde Kawasaki kompaniýasy bilen ýola goýulan köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti bellenildi we geljekde täze taslamalar aralanyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem şolgun Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Daewoo Engineering and Construction Co. Ltd. kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Jong Kwon-ju bilen duşup geçirdi. Duşugyň başynda Koreýa kompaniýasynyň Arkadaş şäherine gurulýan medisina klasterini iş alyp barýanlygy we iki tarapdaýyň hyzmatdaşlygy täze ugurlar boýunça ötürmäge mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Duşugyň çäklerini Koreýa Respublikasynyň Taekwondo Federasiýasynyň ýolbaşçysy Türkmen halkynyň milli liderini Taekwondonyň 9-njy danynyň berilendigini tasdiklaýan sertifikaty hemde ýürüýde Taekwondo sport libasyny dabarly ýagdaýda goşurdy. 29 iyunda Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistana sapary bilen gelen Toya Engineering Korporasiýasynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Karawan Adamatsyny kabul etdi. Duşugyň dowamyna Toya Engineering Korporasiýasy bilen Türkmenistanyň neft gaz we hime pudoklaryna netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulanlygy bellenildi. Serdar Berdimuhammedow bu hyzmatdaşlar geljekde täze ugurlar boýunça ösdürmäge mümkinçilikleriň bardygyny bellep, Türkmenistanyň korporasiýanyň anyk tekliplerine seretmäge taýýardygyny aýtdy. 29 iyunda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow iki sany ýer Türk kompaniýasynyň Çalyk Holding we Renaissance Holding kompaniýasynyň ýolbaşçylary Ahmet Çalyk we Erman Alyjak bilen duşdy. İşe urlar Gurbanuly Berdimuhammedow doglan güni bilen şeýle hem Arkadaş şäheriniň açylmagynyň 2 ýyllyk münasibetli gutladylar. Duşuklaryň dowamyna Türk kompaniýalarynyň Türkmenistanyň möhüm taslamalar durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşýanlygy kanagatlanma bilen bellenildi. 29 iyunda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Söhbetleşiklerde durly ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. Dostlukly ýurtlaryň baş tutanlary we Russiýanyň federasiýa geňeşiniň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow doglan güni bilen mehirli gutladylar. Şeýle hem şolgun Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna doglan güni münasibetli döwlet baş tutanlaryndan daşary ýurt parlamentleriniň ýolbaşçylaryndan we görnükli döwlet işgärlerinden köp sanly gutlaw hatlar gelip goşdy. 29 iyunda Türkmenistana akıllı şäher konsepsiýasynyň görelleri esasynda gurulan Arkadaş şäheriniň açylmagynyň 2 ýyllygy giňden bellenildi. Şu münasibetli bu şäherde durly çäreler geçirildi. Şol gün bu ýerde köp sanly ýaşaýjylara döwrebat jaýlardan ýokary amatlykly öýleriň açarlary goşuruldy. Şeýle hem Arkadaş şäheriniň häkimliginiň mejlisler dalyna
Arkadaş şäheri Röwşen geljegiň aýdyň ýolakla dabaraly maslahat geçirildi. Akşam Arkadaş şäherindäki Arkadaş binasynyň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň sunmat ustaatlarynyň çykyşlary ýaýwanlandyryldy. 30 iyunda Prezident Serdar Berdimuhammedow Oba hojalyk toplumuna gödäwçilik edýän vice-premier Atahaliyevň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynda ýurdun oba hojalyk toplumuna hemde welaýatlaryna alınıp berilýän işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. İlki bilen welaýatlaryň häkimleri mewsümleýin oba hojalyk işleri we desgalarda dowam edýän gurulşyk işleri barada hasabatlar berdiler. Soňra vice-premier Atahaliyev ýurdun oba hojalygyna dowam edýän mewsümleýin işler barada hasabat berdi. Döwlet başçysyna oba hojalygyna alınıp berilýän işleri bir gödäwçilikde saklamak tapşyrdy. Şeýle hem iş maslahatynyň başynda Ahal welaýatynyň gallaçy daýhanlarynyň 400 000 tonnadan gowrak buğday hatylyny öňürip bu urdaky şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirenlikler baradaky hoş habar aýdyldy. 30 iyunda Prezident Serdar Berdimuhammedow Pakistan Islam Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen ilçisi Hanım Faryal Legaryny kabul etdi. Diplomat Türkmenistanyň döwlet başçysyna anan çykatyny gowşurdy. Duşuğun dowamında Pakistanyň Günorta Aziýa teptinde Türkmenistanyň iň möhüm hyzmatdaşlarynyň birigi. Häzirki wagtda iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň fiýata diplomatik, söwda, ykdysady, energetika, ulug, bilim we meden insanperwerýärlik ugurlarda üstünlikli ösürilýänligi barada aýdyldy. Şeýlede Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan taslamalarynyň sevtiň durmuş ykdysady taýdan ösmegine ýardam berjekdigini anan bildirildi. 2 iyulda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkarda başçy goşun generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň 6 aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle hem Prezident Serdar Berdimuhammedow mejlisiň başçysyna gol çeken değişli karary bilen Justisiýanyň geňeşçisi Begenç Gurbanguliýew Türkmenistanyň baş prokurorunyň ornatary, baş müdürligiň müdiri wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Justisiýanyň kiçi geňeşçisi Muhammed Murat Saparguliýew bellenip, ol Aşgabat şäheriniň Köpetdagi trabynyň prokuroru wezipesinden boşadyldy. Türkiýe Respublikasyna 2-5 iyul aralygynda halkara serginiň çäklerine Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi geçirildi. Sergide ýokary hyýyly bäsdeşligi ukyply haritlar bilen birlikde Türkmenistanyň eksport mümkinçilikleriniň täze maksatnamalaryň ugurlary, maýa goýum taslamalar tanıştyryldy. Serge Türkmenistanyň eksport maýa goýum ugurly puwdoklarynyň wekilleri, şeýle hem senagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň agzalary gatnaşdylar. 3 iyulda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Emeredow Xankəndi şäherine Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew tarapyndan kabul edildi. Duşukda iki ýurdun arasyna energetika, ulug, medeniýet, ilim, bilim we beýleki ugurlar boýunça hyzmatdaşlygyň meselelerine değişli giňişleýin pikir alşanly. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýol başçylygynaky Türkmen wekiliýeti Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň Azerbaýjanyň Xankəndi şäherine geçirilen 17-nji sammitine gatnaşdy. Raşid Meredow öz çykyşynda iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň giňişligine dürli ugurlarda özara hyzmatdaşlygy ösdürmek mümkinçilikleri barada bellep geçdi. Şol sanyna umum maglumat giňişligini döretmek teklip etdi. Sammitiň çäklerine Meredow Azerbaýjanyň, Pakistanyň daşary işler ministrleri, şeýle hem Birleşen Arap Emirlikleriniň senagat we öňdewarjy tehnologiýalar ministri bilen iki tarapdaýyn gepleşikleri geçirdi. Töhfetdeşlikleriň dowamyna özara gyzyklanma bildirilýän ugurlar boýunça pikir alşanly. 4 iyulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna değişli bir näçe meselelere garaldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa kanun taslamalaryny taýýarlamak boýunça alınıp berilýän işler we 28 iyunda geçirilen mejlisiň 7-nji çağrylşynyň 9-njy maslahatynyň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori ödäwçilik edýän ulgamlaryna alınıp berilýän işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyna alınıp berilýän işler bilen baglykda değişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi.
Şeýle hem prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet mejlisiniň başyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny geçirmek hakynda karary gol çekdi. Dünya täzelikleri. Xitayda robotlaryň arasynda ilkinji futbol çempionaty geçirildi. Bu täsin ýarşlara öz başda hareket edýän robotlar gatnaşdy. Futbol ýarşy 3x3 görnüşde geçdi. Bu edek emeli aňmyla öpçünden robotlary adamlar dolandyrmady, olar öz başda hareket etdiler. Futbolçularyň boýlary 1,2 metrdan 1,5 metre çelli boldy. Jemleýici ýarşda Tsinghua Üniversitetiniň Fire Gold topary bilen Xitaýyň Owa Hojalyk Üniversitetiniň Shanghai topary bäsleşdi. Tsinghua Üniversitetiniň topary 5-3 hatawyna ýeňiş kazandy. Ýewropada görülmedik ysy dowam edýär. Fransiýanyň bilim ministrligi seçenme güni çakdan aşa ysy howa sebäpli 1350-den gowrak döwlet mekdepleriniň ýapyljakdygyny habar berdi. Sinoptikler howanyň hassa galjakdygyny duýdurýarlar. Fransiýanyň merkezi böleginde howa howplulygynyň iň ýokary, gyzyl derejesi aglan edildi. Ýewropa ysy howa demirgadyk Afrikadan geldi. Ondan Germaniya, Italiya, Ispaniya we Portugaliya hem içir çekýän. Russiýada Amur peleňine ýok bolmak howp salmaýar diýip, ýurdun ýustisiýa ministri Amurski Tiger merkeziniň tinçlik geňeşiniň başlygy Konstantin Chuychenko aýtdy. Mundan 13 ýyl gowrak wagt öň biz Amur gaplanyny gorap saklamak boýunça ulgamlaýyn işe başladyk. Haçanna bu işe başlamada Russiýanyň çägine Amur gaplanlarynyň 430 euro bardy. Häzir olaryň sany 757 diýip ynanýar. Demek biz Amur gaplanyny goramakda öňde goýan wezipämizi berja etmek ötdesinden geldik diýip minister Moskwada Tver bulwaryna geçen fotosergide çykyş edenini aýtdy. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň ýaşaýjysy ähli öýü goşuny satyp ömrüniň galan mölegini gämeli syýasatda geçirmek kararyna geldi. 77 ýaşly Sharon Lane arduwynyň amala aşanlygy sebäpli rahatlanandygyny görüň berdi. Lane siyahat wagty dünýäniň iri deňiz portlaryna düşledi. Ol gemide öňdäki 15 ýyl geçirmekçidigini aýtdy. Gemidäki iň ardan kayutada 15 ýyl ýaşamak üçin $129,000 tölemeli. Sport täzelikleri. Futbol boýunça Türkmenistanyň milli ýygnasynyň CAF Nations Cup 2025 ýarşyndaky garşydaşlary belli boldy. Perşembe güni çekilen biýje laýyklykda Türkmenistan A toparçyda Özbegistan toparçanyň ýeri ýeti. Kyrgyzstan we Oman bilen güýçlenýär. Bu toparçydan bolsa Täjikistanyň toparçanyň ýeri ýeti, Iranyň, Awganystanyň we Malaziýanyň ýygnylary orun aldy. Ýarış ýylyň 29 awgusty 8 sentýabr aralygynda Özbegistanyň Taşkent we Täjikistanyň Duşanbe şäherlerinde bolup geçer. Ispaniýanyň Samar welaýatynda bolup geçen ýol ulug hadisesinde Portugaliýanyň we Angliýanyň Liverpool klubynyň futbolçysy Diogo Jota aradan çykdy. Jota 28 ýaşyndady. Ol 2020-nji ýyldan bäri Liverpool klubyna çykyş edip gelýärdi. Ol bu klub bilen birlikde Angliýanyň çempiony, Angliýanyň kubogynyň we Angliýanyň ligasynyň kubogynyň iýesi boldy. Jemi 182 duşyga gatnaşyp 65 gol geçirdi we 26 golun geçirilmegine assist etdi. Portugaliýanyň milli ýygnasynyň tüzüminde 2 gedek Milletler Ligasynda ýeňiş kazandy. Odol bolsa ol Ispaniýanyň Atletico, Portugaliýanyň Porto we Angliýanyň Wolverhampton klublaryna oýnapdy. Türkmen küşçüsi Saparmurat Atabayev 2025-nji ýylyň 18-28-nji iýuny aralygynda Özbegistanyň Taşkent şäherine geçirilen Chess Cup 2025 halkara ýarşyna üstünlik çykyş edip ýeňji boldy. Yarış türlü dereceli 3 toparda guruldy. Masters, ustadlar, Challengers, dalaşgarlar we Futures, geljekki ustadlar. Türkmenistany wekilçilik edýän halkara dereceli küşçü Saparmurat Atabayev Futures toparyna umumy hatapda birinji orny eýlep, yarışyň aýratyn kubogy şeýlede pul bayragy bilen sylagandy. Atabayev gadynan ýeňiş üçin has ýokary topar bilen, ýagny Challengers toparyna çykyş etmek hukugyna hem eýe boldy. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan doluguna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.